بسم الله الرحمن الرحيم. برجع حكاية أي مسلمان دو بالملور رون حافظ ين يحسن ماذا التحيات أخيرا قودشن أي حاجة ده أي عاشلي أي عاش كت تقولهم دشن ملور رون حافي حمر مدن حرمتنا أخلاص الدين غلاثن يحسن ماذا التحيات أخيرا ديسلا بارنا ماذا إكده فقيد سنة تبرد فقيد وتر واجب إكده فقيد باش دفع التحيات أخيرا وقيمقلو ده واجب برمو الله تعالى حنفي مذهب تأذ دينمizda bir nefer attahiyatını terk etse bilmän terk etse o bilip durup terk etse namaz bolmaýar bilmän terk etse Allah Taala Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam mübarek dinimizin berýän destury secde sahw etdipdir. Ýene de bir secde Allah Taala'dan özür dilediň bolar, ýene de etteýaty okuýup iki defa okutmalydyr. Nämeden çyrymış o? Ey Müslüman şeýle muhimmiş o Kur'an-ı Kerim'e megar attahiyatı. Kur'an-ı Kerim däl, emma ulukhan taryhy ragam urýan. Şuurlan bilmeli urun, şuurlama delalet edýän bir qissany agtaransaň, bir talaý taryh bolansaň, Müslümanyň gabatlara gidip agladýan taryh bolansaň Allah Taala namazy okuýda diýipdir. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam bitir mahbub insan bolansaň Allah Taala öz ýanyna çağırdyr. Hiç peygamber öz ýanyna çağırmandyr, diýir kal. Kipleşek bolup halbetde. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam Allah Taala'nın huzuruna mübarekine baranlar at-tahiyyatu lillahi ve salavatu ve tayyibat beden bilen bolýan ibadatlar, dil bilen bolýan ibadatlar, mal bilen bolýan ibadatlar hemmeti ya Rabbim seň ryzaýatyň üçin diýip Peygamberimiz şey diýipdir. Ham Allah Taala näme diýipdir şu taýda? Peygamberimiz Allah Taala ýaqynlap duha. Hatta Hazreti Cibrail şu hatta ýaqynlamandyr. Hiç bir ferişte ki hatta Hazreti Cibrail, Hazreti Mikail feriştelerin peygamber diýip ma'ruf ahym. Emma şu Sidratul Muntaha diýip şondan aňyrda geçmekligi ejazasy ýok. Şon Allah Taalaň nur basakamda Hazreti Cibrail'in qanatlary ýanjakmyşdy. Emma peygamberimiz raf diýen düşege men akamda geçip gitipdir şonu. Allah Taala ýaqynlapdyr. Hop ýaqynlany ýanky gurrunlar söz mübarek Peygamber janymyň agzyndan çykypdyr. At-tahiyyatu lillahi was-salawatu wat-tayyibat diýipdir. Allah Taala da näme diýse go? Bir hediýe beripdir Peygamberimize. Assalamu aleyke eyyuhan nebiyyu ve rahmetullahi ve berekatuh. Üç tane zat maňa hediýe etdiň. Beden bilen bolan ibadat, dil bilen bolan ibadat, mal bilen bolan ibadaty maňa etdiň. Assalamu aleyke ve rahmetul eyyuhan nebi diye de ve rahmetullahi ve berekatuh. Üç tane zatlardan sana dediktir. Men salamım sana olsun ey peygamber dediktir. Adyny tutulmandyr haşatada hormat goýulyp. Ve rahmetullah rahmetim sana olsun ve berekatuh. Näme bereketim bolsa sana olsun diýip Allah Taala Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam şey diýipdir. Aham inni gözde ey musulman dogan sen ders almaly bolurun haşatada. Heyf bokurduğum ediyet birey olsam can yakıp aytacak ştalarını. Ey Müslüman doğan, sen düşünmeli gurrun haşın. Sen bir qyzyň ýanyna baranda, özüň itirahamda Allah Taala'nın ýadyňdan çykarýan. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam ýadyňdan çykarýan sen. Bir 4 tümen jüwüňe girenni, halal pul, haram pul girenni, ýeline bir azadyk haram muamele geljek bolany gaýgyrman Hudaý Taala'nın rizaýatyny ýadyňdan çykar. Peygamberimiz ýadyňdan çykarýan Müslüman doğan, kulak as näme gurrun? Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam Allah Taala'nın ýanyna duha. Yaqin ha. Arada qılı geçmeye, ferişte geçmeyen o. Otağı hususi dotuyla, mehrem olvatı bir-birine. Şu taada Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam tamam oldu men gönüllüm deyip qaytmalla. Şu taada men bilen sizi qayğıdıp Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin. Ya Rabbim sen salamın yekamağa bulmasın. Kıyamete çeliyim ümmetimin hemmesine olsun deyip ey Müslüman Allah Taala'nın ýanyna Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam bizi ýatdan çykarmandyr. Bizim insaf mı ahazyk muamelaň içinde ey jowan oglan ahazyk ahen geçecek bolanda Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam ýada düşenek galdyrakamda hem saýak mydahym bolup gidýär. Nähmeden çyryň? Bir ahazyk qyz, ahazyk mahrem Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam Allah Taala'nın ýanyna baranda bizi ýatyndan çykarmandyr. Näzire bolýar? Äpper kiçik dünýede Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam ýada düşmeýär. Haram gazanjak bolanda, haram ahin geçecek bolanda,
Haram kesbi yerine gidecek bolongda, haram jayda yaşayacak bolongda Peygamber yadından çıkaraya. İnsafmışı, vicdanmışı, hayza akılşını. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علماء ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.